2026 yılın uçurumları, sağlık goraýyş ulgamynyň geljegi ygtybarly ellerde. Murat Garryf adyna Luqmançylyk Uniwersitetine uçurumlaryň gutardyş dawrasy geçirildi. Oňa uniwersitetiň professor molimlary, talipler we mehmanlar gatnaşdy. Bu ýyl uniwersiteti jemi 978 uçurum üstünlükli tamamlady. Olardan 50-si tapawutly diplomlara münasip boldy. Ýokary netijeler gazanan 90 uçurum beýteşik esasyna 2 ýyllyk klinik ordinatura kabul edildi. Şeýle hem olaryň bir bölegi Arkadaş şäheriniň saglyk goraýyş ulgamyna uğradyldy. Soňky ýyllarda uniwersitetde uly ösüşler gazanylýar. Çykyş edenler uçurumlary Luqmançylyk kasamyna wepaly bolmagy, halkyň saglygyny goramak ýaly beýik işde üstünlük arzu etdiler. Tapawutlanan uçurumlara ýadygarlyk sowgatlar hem dawaraly ýagdaýda gowşuruldy. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, wideolar hemmesi bir ýerde Türkmen portaly biziň bilen galyň.